Hürmetli millettəşlərimiz, Tataristan Yazıçılar Birliği'nin YouTube kanalın qarab barışı, qızğısınıb duruşu, qadirli dostlarımız. Şəxslərimiz siklından aramızdan bir irtə gitken görünüklü şəxsimiz, görünüklü tənqidçi, alim, şair hem nəşir Feyiz Zülkarneyn'in tuğuna 70 yıl tuluğa bağışlanğan tapşırılarımızın sirat-taqsını yazdırabız. Bugün benim qonağım Qazan Otları jurnalının baş müharriri hem eltan bir qızıq yağı var. Zamanında İdil jurnalında jitekleyen görünüklü ediplerimizin birisi Rüstem Galiullin. Men iň birinçi şiratda şunu aytyp gitere diýişim indi, Feyiz Zülkarneynni görүү bähete meňa nasip bolmady. Çünki gümümmen menim buğun ýaşlary magaýyn Feyiz Zülkarneynni ýakyndan görüp, anyň bilen aralaşyp kalgan kişiler tugul indi. Çünki ol wafat bolganda hali meňa nibary 10 ýaş bolgan. Hemme de lakin Feyiz Zülkarneyn ol menim üçin bir kadirli isim. Ni işin degende mına gil şartlar bar bit turmuşda. Men hali ijatqa kelgenşi başta şurşularny tilep gitýäsim kelgen idi. Bundan naq 10 yıl elek 18 dekabrda meni İdil jurnalyna baş müharriri belgilediler. Ýeşkine ýigitni 24 ýaňa tulgan indi. Hem şul günni aktyorlar ýurtunda Feyiz Zülkarneyn'in 60 ýaşagy bolgan indi bu wagtda. Indi çygyş ýasagan edem. Şonda Feyiz Zülkarneyn turunda fikirlerim bilen de ortaklaşyp. Ondan soň İdil jurnalyn bizning ide 89-njy ýyldan beri ýazdyryp alganlar. Men näretege oky bilgen şu ýok diýip aýtym indi. Ide anybetinde edebiyat okuwçysy, ide edebiyatga garşy kişi. Bizde her wagtda da İdil jurnalynyň bütün sonlary buldy, bar idi elekden. Hem näq mena şuşy Feyiz abiler baş müharrir bolgan çyrny 97-nji ýyla kadar çyrny indi ol 90-njy ýyllardan soň mekansyn bir ýyl işi bitdiler indi abi. Andy jurnal magaýyn taryhybızda bik sirek bolgandyr. Şundan da tege ýaşlar jurnalyna bolup kalmyşa. Hem men özüm de mena şol İdil jurnalynda terbiýelenip uçdym diýip aýta alam. Ýaňa temalar, ul taryhy temalar. Ondan soň indi eksperimentler da bek köp bit. Şol sizning buğun ýazyşlarynyň türli urtak roman ýazulary, başgasy, anda taryhy şähslerin gaýtulary. Gümmen ul Feyiz abi ýeteklegen jurnal çyn mägnesinde tatar halkynyň menäse şuшы milli köterişine tugel, taryhyny gaýtaryw ýagyndan da bek üzünçelikli. Hem tagyn şoňa görä nçikde Feyiz özümden baş müharrir aýtyp goýaşda, men negedir menä şuшы Feyiz Zülkarneyn'in işini dowam etsem edi degen şekilde sözler de aýtyp hem işi başlagaçda şuшы jurnalyny gaýta garaýdym men. Şulay Feyiz Zülkarneyn ismi meňe mena men özüm hürmet etken ustazlarynyň, Irkay Zeydullalarynyň, Gaznur Muratlarynyň, Rafi Unuslarnyň, Lewit Orlanlarynyň, Marat Zakirlarynyň, Nebir apalarynyň, anyň bilen işlegen kişileriniň tirewleri oşara tanış. Anyň indi kişilikli boluwy, indi baş müharrir, bilimli, tynaq, zatly, ziýaly şähs boluw turunda da. Hatda mena menim ul wagtda bölmede Feyiz divany degen näme bar idi. Hatırlaysındır ki ol wagtda da mena Feyiz divany bitip Tufan abi merhum ol da kelip kirgeç klip kire turganlar idi. Çünki Irka panında silegene bar, qagaz jetmi çygarga materiallar ýok, akça jetmi, şul awur şartlarda jurnalyny çygaralar. Hem magaýyn ol divanda bek awurlyk bilen alıngandyr, bek kadirli bolgandyr indi. Ondan soň şuluk baş müharrir etip belgilengen wagtda Tufan aga Mingnullin bütün kişi aldında şeşekli samawur bile gitti. Şeşekli samawur bile gitti, hem anda mundy sözler etdi o. Istemdi mena Feyiz Zülkarneyn degen baş müharrir işledi. Ol bek ýaxşy işledi. Her wagtda da öz ýanyna ýazyşlaryny jyýyp duraydy. Goýşan kirseň de Feyiziň samawury goýnapdyra, stel ýanynda şeýşe olar ýaňa temalaryny, ýaňa sanlaryny barlar. Seniň ýanyndan da şunday zatly awtorlar aýrylmasyn, samawuryň goýnap dursun diýip bilegitdi. Anda da niçikdir mena kulagyma ketlep goýdum. Feyiz abi şekilde menim de şulay samawur goýnap dursun diýip biz de şulay awtorlaryny samawurdagy samawur goýnatyp şeý bilen süler gatary şatyrgan edeginde. Mene bular hemmesi de meňe mene şuşı baş müharrir Feyiz Zülkarneyn turunda güzel olatydyrlar indi. İjatyna kelgende elbetde uniwersitetde okuganda tanıştım, çünki mektepde okuganda mektep derslerinde anyň ijady kirmegen idi. Hem indi şul İdil jurnalaşa anyň makalleri, bigrekde mene şul şiir, tanqidi makalleri bilen tanış, bigrekde mene Raul Feyzulin turunda ýazgan sally makalesi isimde kalgan indi. Ondan soň onuň üzerinde şiiriýeti gümmen alganda Feyiz abi ol bizning aldyňky garaşly, kiň garaşly hem şın edebiyat kişisi bolgan indi. Rüstem, hatirelerin bilen ortaklaşyş üçin bik zor rahmet.
Фәйз аганың күңеле, рухы шат булып, оҗмах түрләрендә насыйп әйләсен. Менә бит әле без яңа буында, яшь буында аны белмәгәндә шулай җылы итеп искә алабыз. Аның исеме яши, журнал яши, ул күңелен биреп эшләгән. Шуңа күрә, димәк, әдәбиятыбыз яшәгәндә, журналларыбыз яшәгәндә, безнең яшь буыннар килеп торган әдәбиятка Фәйз Зөлкарнәй кебек исемнәр алар онытылмаячак.